Дорогие друзья, всех наших жителей Туркменистана хочу поздравить с открытием еще одного нового ресторана Ша Аббас. Добро пожаловать. Поздравляю. Ша Abbas restoranın açılışına barası bilen tüýsürekden gutlayan men özüm haladym. Heme yurdumyzyň milliligi bilen hemem Italiýanyň öňde barjy dizaynerlarynyň o dizaynlaryna meňdeş edilen üýtgeşik dizayn bir hili ruhuny başgaça duýarýarlar edipdirler. Gatgow haladym bir hili gözüň diýin jalya, beýniň diýin jalya. Mundan başga da şu wagt birinji gezek ilk görjek bolýan ýöne naharlaryny häzir halanym aýtjak. Dağıtıp gördüm en tak dolu iyi biçeme paka ağaç atıyorum. Bundan başka da Ša Abbas restoranın aýratynlykları var. Yürüyütü bir bölümünü arkayn doğulan günleri bundan başka da bir näçe öz garnaşlaryňyz bilen belläjek şäherlerinizi geçirmek üçin bir zaly var oturup arkayn günnelik gelip iyi biçmek üçin ýene de bir aýratyn zaly var. Hemem açyk kuchnyasy var. Desertler amma muny ýatdan çykarmalyň hemem balyaly mangaly bir näçe şorbalar var. Türkiýanyň hemem Ýewropanyň iň öňde barjy naharlary hemem öz milli naharlarymyzdan barmyny ýatdyk geçen men ýa-da öwrendim da. Gutlamak bilen näme tugulym gelemizde men gutlap otyr ýene de gutlaýar Allah'am ýaňam aýdyp geçdim da. Şu her bir işin aňyrtyna azap bolýar. Şol azabymyz ýerine gowuşdy. Ana iň uly bagyt şonda. Şu bir ýerde bir doglaňyn haçana bir merepräse geçirjek bolanyň şu birinji şu kelleňe Ša Abbas gelsin. Ana şolar ýaly trendlere barym. Menem koşulýan men gutlamak da aslında diňdirlýän dogrudan Ša Abbas'yň administrasiýasy adagyňyz ýerine gowuşdy. Isleňiz tapyň. Şu gün gowundan beri sebäbi şu gün düýün eýýäm, düýün öňün biziň kardeşlerimiz Hydyrjan, ýene Pelwan Muhyif hemme hormat goýanlaryna çakylyk etdi. Ajaýyp watanymyzda Aziýaň merjeni bolan paýtagtymyzda ýene telekeçiler tarapyndan ogodan naharhanalar, döwrewap restoranyň açylşlary bugün öz işini dowam edýär. Bizem şu ajaýyp dawara geldik, gatnaşýar. Ana şu wagtky duran mekanymyzam Ša Abbas. Aşgabatyň ýaşaýjylaryny begenirjek bir ýene bir şahatlykly waka Ša Abbas adyny eşitdiňde ýa bir näme kädip bilen gyzyklanlar ýa, intriga döredýär, gelesin gelýär, göresin gelýär. Şuňam geldik, tuğulama garşylaýyşlary bu ýerdäki güler ýüz bizi şu ýere ýene gelmäge mejbur edýär. Şoň üçin açylyş bilen tüýsürekden gutlaýan. Ine Ša Abbas restorany açyldy. Şu wagt görüp aýlanyp otyr, tuğulama giň öňe min gowlady. İçiniň ýaňam bellek geçdim renki. Diýsen bir ütgeşik kän bir adamyň ýadadan o rahat kelleň diýin jalya. Şo bir zatlarny sahna wa tuğulama gülýär aýdym taýip etmek üçin, gara diýin jalmak üçin hemme mümkinçilik şertler döredilem. Ša Abbas'yň aýratynlygy. Gözel, gözel. Beter gözel. Ogodan içi. Hem restoran, hem kafe, prям her stolçyň öňünde aýna dur. Iň gowdat. Ito ýoluň ugrunna. İçiniň dizaýnyny kadýan, entek tagamlaryna dat betşemzok, onam görürsin edip. Biz wagt gelip gördük de Zeygunjan. Inde aýratynlyklar bilen tanışamzok. Muň üçin aýratynlyklara görüp otursan, hem aýratynlyklarym bar. Hakykatan ama görüp oturýar. Füýjük tor diýjekmi? Onan füýjük torlar bar. Gyzyň naharlary bar. O hemme adam bar. Kofýaň etsen konuşama balkanyň süýtdi garasaýa madrystan. Ša Abbas'yň ýekje aýratynlygy ýok. Aýratynlyk kän ogodanlykda da aýratynlygy ba, onuň aspirleriniň elleriniň füýjülüňe aýratynlygy ba, ondan da şeýle afsantlaryň hyzmaty diýjekmi, güler ýüzülen garşylap, güler ýüzülen awa tawalyň diýip uradýarlar puluň bersen. Designer. Bir uyutny joga bereken. Tagamlaryny aýta taýyp görmek, ýani içiniň dizayner boýunça gatgowy aýratynlygy şonda ogodanlygy. Patolog beýik döwrewap. İçi giň eken, patologlar uleken, içine özüň rahat duýan. Patolog näçe pes bolsa şonça gysyk duýan özüň. Berde şol aýratynlygy bar eken. Ša Abbas'yň iň gowuran dadym şu kapydan giräýende içiniň renki, şu rahatlygy men diýsem özüne çekden esip bolsa aňyr uzun mümkinçilik bolsa geler, diýin jalar. Sen barada erbet gepedýänler açyk sözüň. Goý etsinler, gaýty menesçilere badalga berýär. Şu gepden üstüden sen beýgelýän da. Owa. Aýakda bolanynda näme diýär? Dille bolýar. Owa, dost men kän gujoklanlar, işim düşüp barda ýalanmaryp dur. Düýün kumaga derdin aýdyp aglanlar, bugün men derdim. Gülenmaryp dur diýär. Men şagyr bilen jogap berýär, kän soraň.
Öwe kertin. Mar toprağını sağı. Serhat, şol erwet gep edýänler dip dogry beledin. Imini gep edýänler gelip diýip bilen oklar. Naşyt maňa gyzykly däl olar. Haçanda men gelip ýüzme diýerler, belki men şonu pikirlenler näme üçin şeýtdim kan dip. Arkamdan gurulayan adam maňa hiç adam gyzyk bolup bilmeýär. Emek şadam maslahat. Açyk dedim, dinlemäň. Liboy bir barlaň ýoly diňe özüňiz, başga hiç kim ýok. Şo ýoly ýetýänçäňiz hiç kim ýanyňyzda almaňam diňe gidin. Kim näme diýsinler? Daşa ýöreňni daşan büdüretip bile haçça şol duran zat. Gönüg daýmy galasy. Ay men da erwet gep edýän baam kady. Men gowja diýen bolan. Goýun. Ay özümde adam bilen ýyjymyz ýok. Adamyň gepini etjek bolamyz ýok. Gepmide diýenlerim bar boldy. Janlar da boldy. Etsinler, janlar sağ bolsun. Gep edýänlere sağ bolsun aýdýar, edibersinler. Erwet gep etme. Hiç asanım erwet gep etme. Ya aýdanam däldirler. Men barada erwet gep edýänler bardyra öýdemek, ýene edýänem morsalar janlar sağ bolsun. Sağ bolun. Janlar sağ bol. Söz ýok dostlara. Hiç söz ýok. Ya diňe jan saglyk. Men barada erwet gep edýänler, ýa meselelere edibersinler, diýersinler. Her kimiň öz durmuşy, her kimiň öz depteri aýratyn bolýar. Sen amal depteriň, men amal depterim aýratyn. Her kim öz islan depterini, islan adyny ýazyp bersinler. Emes. Olar beni has belinde galmana neme berýär, motivasiýa berýär. Jaňa sag bolsun. Men ediberim. Men geň görän näme edýäniňi sebäbi men hiç kime Hudağa şükür erwetge edýän ýerime men gonç plan diýen adam ýok bolsa gerek men Hudağa şükür her kim bilenem gowy başardygymdan gowa erwet diýip bilemok. Demek näme jaňa sag bolsun. Janyň sag bolsun. Men barada erwet gep edýänlere aýtjak sözüm Mehribanam janyňy sag bolsun. Erwet pikir edýänlere gowy bolmak üçin hasam biz özümizi kepşirleýäs. Hasam gowy bolmak üçin çalyşýas. Öňkü dönem ikisi gowy bolmak üçin çalyşýas. Şoň üçin erwet pikir edýänler edip durun. Hukman bizi taplamak üçin. Ýüzüm aýdyň diýerdim. Gepini has gowrak ediň diýmesem, men has bir köp dille bolar ýalak. Janyň sag bolsun. Hiç hile erwetligim ýok. Oňam ullukan uzun sebäbi we arkaýyny aýdyp berip bolýar. Ýatdan çykmajak günüňiz. Maňa Allah Taala gyzanyny ikilens aýdyp beren güni. 26 awgust geçen ýyl öýlenen günü. 2010-njy ýylyň 15-nji oktýabry edip balamy elim alan günüm. Birden soradyň bilemem. Her bir gün ýatdan çykmajak. Allah'ın her bir beren günüm o. Hiç de ýatmaşyn. Men ýene de maşgylan wada aýdyp başladym erkim şeýde. Dogrusa men Hudağa şükür täbi. Her adamyň, her insanyň öz ýeri bolýar. Dostuňam, enataňam, meni ömürlük ýanynda, sırda şol galýan maşgylan. Şoň üçin toýdan banan diýmekleňiz mümkin. Şoň üçin bar men ka şol ýarýalak. Ýatdan çykmajak günüm şu günüm. Ýatdan çykmajak gün. Ene gowy gün. Sebäp bugün gözel ýurdumyzda, täze gözel restoranlaryň biri halkymyza özüniň bir owadanlygy, tagamlar bilen hyzmat etjek Şah Abbas restorany toy mekany açyldy. Ene ýatdan çykmajak gün. 2023-nji ýylyň 23-nji dekabry täzeliň öň ýanyna gün. Haçanda 15 ýaşamda Real Madridin futbolkalaryny berende. Çyndan men isleýän zatym berilen günü şo gün. Ýatdan çykmajak günüm toy günüm. Toy günüm. Öz öýlenden günüm. Durmuş guramynyň. Awa. Kakama sofrayı ettim, täzeyle maşin soğuk ettim. Şoň hiç ýadymdan çykan. Kakam meni 2 ýerde kujoklap gördü, şu ýaşmaçan, 30 ýaşmaçan, kiçikam kujoklanýar bilinen nokta. Çağı wagtyň ýadyňa düşenok. Birak gullukdan gelemde bir maşin ertem. Ýatdan çykmajak günüm, gyssanyp sabolýoda bilet alyp, awada baryp, ýygyma gaýtmak üçin bilet alyp, edil 1 saatdan samolot uçmaly bolup oturkada ýatyp galanmagdym. Şo gün ýatdan çykarp. Ömrüm ýatdan çykarok şo. Ýatdan çykmajak gün ilkinji perdendim dünýä ýinende. Bah, ýatdan çykmajak günüm. Näme? 2016-njy ýylda maşina alan günüm. Ýatdan çykmajak günüm şol. Ýatdan çykmajak günüm öýlenen günüm. Ogul perdendim dünýä ýinende. Men üçin durmuşymda iň bir taryhy seneleriň bir diýsem ýalňyşman. TikTok'da kay ýylda näme diýilýär? TikToker. TikTok ýyldamy? Ýylda diýilýär. Ona bilema. Blogger diýerler. O onunla
Baranna yeniden blogger gelip turagan beýdi ma görün diýýär. Bah, blogger diýýär bolaýmasa. TikToker. TikTok'ta ahiyerli da TikTok kesellegen niye aymesin? Yılda TikToker gibi ya. TikTok yılda ya. Tu şunkam çuğdo değil ya. Şunkam çuğdo diye. Biz şun şeyle bir saat bir çok falan. Şunka çuğdo diye. Tam değil ya da. Blogger. Allah gullilya. TikToker diýerler. Wo ine. Pulsuz blatnoy. TikTok star bolýar, TikTok star. TikTok'ta yılda TikTok yılda diýlen olaýmady. Seni näme özüne çekýär? Esas men özüne çekýän şu medeniýet, sunat, aýdym sa, toy, dawara, bayramçylyk. Biziň işimiz şu da. Pesberlik. Videolar, kinolaryň süjetlary, azvuçka, ses berişler şu zatlar ödüne çekýär. Durmuşda öz kärimiňe ýet bolup zähmet çekip, şol kärimden lezzet almak. Seni özüne çekýär. Näme ödüne çekýär? Adamdamy? Ya umuman men nämede? Killen bu näme? Ha, ne adamda ödüne çekýän ilki bilen adam kärçiligi. Şol adamyň. Adamda ödüne çekýäniň esasda. Onu sizi adamdan adam kärçilik özüne çekýär. Hawa, adam kärçilikli. Adam kärçiligi gowuran adam. Meni aýdylmadyk şagyrlar önüne çekýär. Estilmedik. Berdin agara Kerim agan aýdylmadyk şagyrlaryny Awtumla tamamyň ýa döwürde şahylanmagyň bolanjy hunja şonu ilimde günümde ýaýmak. Watanymyň ösüşlerini basp etmek meni özüne çekýär dostum. Meni diňe şu gow sungatda gow zat edilýär. Hakyky talantlar bolýar, şolar özüne çekýär hakykatdan hem. Meni dogruluk Hayf manında. Näme düşünsen? Meni näme özüne çekýär? Aýkan ýaşna mähir. Söýügi. Esasy men sulhum alýan zat özüme çekýär, özüme ýaraýan zat, maňa gelişjek zat, şu zat özüme çekýär. Belli bir ýok. Täbi urken naharamma adamamma hobamma şoň üçin sulhum alsa çekýär. Islendik ýerde yumşak ýerine ýetirilen, ýa ýerine ýetirilip duran saz eşdim. Hemme de ýatdan çykaryp oturup şonu dinläp bilýär. Uzaklaşıp salamlaşýanma. Hawa. Ben kapıdan yerimde de näçe men uzakladym. Aýo. Dostum bilenmi? Hawa dogan ýalak. Ýa-da görürsiň. Ay gojoklaşýanam, şeylerek. Herkiniň öz aýratyny bar. Ikili bilen salamlaşýar. Onuň salam beren adamyň öz saňa gora atnaşyňyzy bolýar da. Onuň gojoklaşylýar. Her hilek de razesi de. Elleş salamlaşýan adam bolýar. Näme adamsyna ora ýetýärmi, ýerine ora? Adamsyna ora da men näme nasrenýama gora. Birinji elementi Assalamu alaykum, el gysışmak. Onuň gowaran adam bolsa gojoklan bilersiň. Awa, her kime her hilerak. Ay ol trend da. Gow dostum bilen gojoklaşyp baramaşýar, kelle çakyşyp. Ýok, bir tanışmy. Näme bir gören tanış? Gören garyndaş diýilýär. Hawa, iki gören garyndaş diýilýär da. Uzaklaşan salamlaşýan. Bir oňşaşamak. Assalamu alaykum. Uzaklaşyp salamlaşýan. Gojoklaşylýar. Eger ol käbir adamlar bilen. İýlisinde näme diýip tanalýan? Обычно sada adam. Hocam, hoca diýerler, hoca nepet diýerler. 3-4 turlat tutýarlar. Men seni bir ýerde görüpdim. Ýöne ýadyma şonu. Bir ýerde gördüm ýöne men seni. Ene şoňla tanalýan. Bilemok, wonçmele diýerler, bilemok, ýylyň gepine wonçmele diýär, bir terminator diýen. Olar ýöne gaýbany wonçmele. İl içinde alıp barjy. Men il içinde Edil Açylov diýip tanalýan. Stand-upper, TikToker, her kim özü. Duşonlaryna Edil bolýar. Edil eska diýerler, eska diýerler. Ay şagyrsy diýerler. Ýa-da goşguçy diýer. İlisinde her hilek ýagşygyň atyklan ýa merdan ata diýip tanýarlar, şeýle merdan diýip tanýarlar, ýa-da merdan hoja diýip tanýarlar. İl içinde bilemok, illen torak görmeli onu bara. İl içinde gerçeklik diýip tanalýar. Hudaýa şükür, o sag bolsunlar, siraglaryna, hormatlaryna. Atam gerçeklik diýerler. Bolu bilseme Kemal Anayf diýerler, köpüsi Kemal Anna diýerler, köpüsi Kemal diýerler. Her kim näle tanýan bolsa, Sanza bolsun da ýan gaýtşym bar. Resul Hojaniyat. Resul Hojaniyat. Hawa. Bilmedim. Hadyr diýänme.
Keyip gowolsa Hıdır kelliýänmi? Ýa-ni men edil näýleýin? Ýanyma gelip bir diýenlerine gatwaram. Belki mon pikirdir ýöne köpçülük ýerine häsiýetinden daşar diýseler real gatwarýan. Eke bu şäne mi begli salamly istip tanaya. Käbirkşi ýa-ni TikTokdaky videolarymdan görüp tanaýarlar. Şo okuyan oglan ýa-şo söz aýdýan oglan atdyk tanaýarlar. Bolşum. Muhammed Abaýew Mekan sähedi diýerler, mekan sähedfem diýerler. Ayda 30 gün var da. Ni öňümizde 2024-nji ýyl bar. 31'e gidiyor bulay. Yo, aslında 30 diýip alınýar. Ondan ni 30 günüň içinde bir ay bolýar. Bir ayda şahapaty näçe toy bolmagyny arzu edýän. 30 günün içinde 31 gün bolsun na. 31 gün bolsa şoň 30 toy bolsun na. Şol toylaryň bir 10-syna 12-sine doglan gün bolsun ýaş toy bolsun. Sen hem şahyat bol, men hem şahyat bol. Belki Allah azar. İkimiz hem şahyat bol. Zarın da bol, belki toylu bolsun. Zarın da bol, Allah azar. En arkayını giderler. Zarın da bolsun. Allah azar. Emir ýaşyňyz ok bolsun.